Demirgazyk regionuň paxtaçylary ýygyma geç girişer. Türkmenistanyň Daşoğlu welaýatynyň paxtaçylary bu ýyl 10 sentýabrda ýygyma girişýärler diýip Azatlygyň regionuna habarçysy 31 awgustda maglumat berdi. Welaýatda gowy ekişine giç badylygy berildi. Şol sebäpden gijim girişerler diýip ol aýtdy. Daşowda pawtanyň ýagdaýy juda pes diýip habarçy muňa täsir edýän faktorlar barada gürrüňe dowam etdi. Ol suwurun suwlarynyň ýetmezçiliginiň umuman ekrançylygy oňoýsuz täsir edýändigini, hususan gowy ekrini ösdürip ýetişdirmekde suwuň ähmiýetiniň ören möhümdigini belledi. Suwsuz ýetişen pawtada bereket bolmaýar diýip habarçy belledi. Ol Daşowdyň kärenne ýerlerine şu ýyl gowuçy meýdanlaryna mineral dökün üpçünçiliginiň talaba laýyk berjay edilmänligini nytydy. Mineral dökün wagtyndan geç berildi. Gowuçylar gurutmaly üçin olara derman sepdiler diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä ýerli daýhanlar bu ýylky pagta hasyryna umytsyz garaýarlar. Daşowda harman doldurjak pagta ýok. Ruhy welent etrawyna gowuçylaryň boyu 20 cm. Beýleki etraplarda da ýagdaýlar öwürlük däl diýip habarçy Daşowda ençeme pagtaçy kärenneçiniň sözlerine salgylandy. Daşowda ýyldan ýyla buğday we gowuçy beýleki welaýatlardan tapawutlulukda giç ekilip giç hasyl ýygnalýar. Yerli agronomlar bu ýagdaýy Demirgazyk regionunyň howa şertleri bilen düşündirýärler. Öňün Türkmenistanyň alternativ habarlary neşri ýurdun beýleki käbir regionlaryna pagta ýygymyna 15 awgustda girişlendigini, onu mecburi zähmetin gözi ilýändigini habar berdi. İlkinjilik bilen döwlet edaralarynyň tehnik işgärleri, mektepleriň, çağalar baglarynyň, saglyk öýleriniň, hastahanalaryň, egirme dokma fabriklarynyň, öý dolandyryş edaralarynyň, poçta urluklarynyň, banklaryň we beýleki edaralaryň işgärleri pagta meýdanlaryna çekildi diýip neşir ýazdy. Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllaryna da Sowet döwründe de pagtaçylyga döwlet derejesinde aýratyn ähmiýet berip geldi. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän halkary hukuk toporlary Türkmenistanyň pagta meýdanlaryna mejburi zähmetiň şol sany çağı zähmetiniň ulanýandygyny aýdýarlar. 2016-njy ýylyň fevral aýynda dünýä belli H&M kampaniýasy ýürütip beýanat ýaýradyp türkmen pagtasyndan ýüze wurdy. Ol bu kararyny Türkmenistanyň gowuçy meýdanlaryna çağı zähmetiniň ulanýandygyna esaslandyrdy. Şol ýylyň maý aýynda ýaýradan beýanatyny Şweýçýanyň IKEA kampaniýasy Türkmenistanyň pagta ýygymy döwrüne mejburi zähmet ýa-da adam hukuklarynyň depelenmegi ýaly ýagdaýlar ýüze çykan halatyny özüniň türkmen pagtasyndan ýüz öwrüp biljekdigini duýdurdy. 2016-njy ýylyň iýun aýynda belli meşhur global markalar Adidas, Esprit, H&M, şeýle-de sermaýeçiler, biznes jemgyýetleri, kärdeşler arkalaşyklary hemde adam hukuklaryny goraýjy toporlardan düzelen 60 wekil Türkmenistanyň prezidentiniň adyna hat ýollap ýurdun pagta meýdanlaryna mecburi zähmeti alada bildirdiler. 2018-nji ýylyň maý aýynda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň gömrük gullugy Türkmenistanyna öndürilen pagtanyň şeýle-de Türkmenistanyň pagtasyndan taýýarlanan eslenlik ýurdun önümleriniň ähli görnüşiniň abaşa import edilmegine gadagançylyk girizdi. Türkmen resmiýetleri pagta meýdanlaryny mejburi zähmetiň ulanýandygyny ret edýärler. Türkmenistanyň alternativ habarlarynyň habar bermegine görä Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasynda adam hukuklary boýunça şu ýylyň 21-nji iýulyna Brüsselde geçirilen maslahatda Türkmen resmiýetleri Ýewropa Birleşiginiň pagta meýdanlary boýunça aýdan berliklerini oňoýsuz çemeleşip bu ýagdaýy tutuşlugyny ret edipdirler. Şonu Türkmen wekiliýetine baş tutanlyk eden Türkmenistanyň daşary işler ministriniň orunmasary Wefa Hajyýew ýurtda mejburi zähmetiň ulanýandygyny çürt kesik inkar edipdir. Türkmenistanyň resmi medeniýeti heniz ýurtda pagta ýygymyna girişilmegi barada maglumat ýaýratmady.